Yasin suresi. Yasin suresi Mekke'den sürelerden ol 80 ayetten ibarettir. Sürenin adı ilkinci ayette gelen elifbi harfleri olan ya ve sin harflerinin koşulup gelýänligi sebäpli bu at bilen atlandyrılıpdyr. Käbir alimlaryň garaýşyna görä, ey insan manysini aňladýan Yasin nimek bilen Muhammed aleyhissalama ýüzlenýär. Yasin suresinde hakkı ikrar edýänler bilen etmeýänleriň ahwalaty, kıyamatda boljak zatlar we Allah'ın kudretinin beýany getirilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen Yasin. Hikmetli Kur'an'a kasam bolsun. Taqiq sen iýberlen peýgamberlerdensiň. Sen dogry ýolda barýarsyň. Bu Kur'an kudreti güýçli we rahim şefaatli Allah tarapyndan ata-babalaryna duýduruş berilmedik. Şonuň üçin hem gapyl galan kowma duýdurmaň üçin indirilenler. Kasam bolsun, olaryň köpsine jeda bermek söz hakikat boldy. Biz olar iman getirmediler. Biz olaryň boyunlaryna eňeklerini çelli ýetip duran halkalar geçirdik. Şol halkalar sebäpli kelleleri ýokary bakyp durandyr. Biz olaryň öňlerinden bir bend, ýerlerinden hem bir bend etdik. Şeýdip olary gabap goýduk. Inni olar hakikaty görüp bilmediler. Sen olary azap bilen gorkutsaň da, gorkulmasaň da olar üçin tapawdy ýok. Barbyr ananmadylar. Sen diňe Kur'ana eýerýän, görmesem Rahmandan Allah'dan gorkan adama duýdurup bilersiň. Ine onu Allah'ın yalkawy we ýaxşy sylagy bilen söýünjüle. Taqiq biz ölüleri hökmen diýerler. O olaryň öň eden hemme işlerini, hemme soňky galdyrjak ýyllaryny, işlerini ýazyp goýar. Biz ähli zady aýdyň ýol görkezjide Lohu Mahfuzda ýazyp goýduk. Ey Muhammed, sen olara ilçiler gelen iýberlen owanyň şäheriň halkyny mysal getir. Haçanna biz olara 2 tane ilçini iýberenmizde, olar ol ikisini yalançy hatap etdiler. Soň 3-nji ilçi bilen gollaw berdik. İlçiler dogrusu biz Allah'ın size iýberen ilçileridir diýdiler. Olar ilçilere siz biz ýaly adady insanlar ahyry Rahman Allah hiç zady indermedi. Siz diňe yalan sözleýärsiňiz diýdiler. İlçiler bolsa Perwerdigarimiz taqiq biziň size iýberilen ilçiler digimizi bilýändir. Biziň wezipemiz diňe size Allah'ın buyruklaryny açykdan açyk ýetirmekdir diýdiler. Soň olar dogrusu siziň bilen bize şumlyk gelýär. Egerde siz bu päliňizden dänmeseňiz kasam edýäris, biz sizi daşlar, biziň tarapymyzdan size juda ýol azap gelip ýeter diýdiler. İlçiler olara siziň şumlygyňyz özüňizde bolsun. Egerde size nesihat berilýän bolsa, munyň näme şumlyk bolsun? Tersine siz hetden aşan kowmusyňyz diýdiler. Şol wagt şäheriň çetki künjeginden bir adam ılgap geldi. Ol, ey kowmum, bu ilçilere boyun bolun. Sizden hak tölenmeňizi islemeýän bu adamlara eýeriň. Sebäbi olar dogry ýola tabyn bolan kişilerdir. Men näme üçin özümi yaradana ibadet etmeli däl? Siziň hemmeňiz oňa dolanyp bararsyňyz. Men Allah'dan başga hudaýlar tutunýanmy? Eger Rahman Allah maňa haýsydyr bir diýan ýetirmek istese, onda olaryň Allah'dan özge hudaý hasaplaýanlaryňyň şefaati maňa hiç ýyly peýda bermez. Olar meni halas hem edip bilmez. Beýle ýagdaýda men äşkär görünüp duran ters ýolda bolaryn. Taqiq men siziň Perwerdigaryňyza iman getirdim, maňa gulak asyň diýdi. Ol adama ey bennem, gel cennete gir diýildi. Şonu ol käşke kowmum hem Perwerdigarymyň meniň günälerimi geçendigini we meni hormatly kişilerden edendigini bilsediler diýdi. Biz ondan soň onuň kowmunyň üstüne olary helak etmek üçin asmandan goşun indermedik, indermekçi hem däldik. Diňe elkenç bir ses boldy. Olar destine duran ýerlerine doňup tönüp kaldylar. Özlerine bir peýgamber gelenne onuň üstünden gülüp ýaňsylaýan ol bendelere haýp bolsun. Olar Allah şärik goşanlar, özlerinden öň öten ençe kowmlary helak edendigini görmeýärlermeýsem, olar gaýtadan dolanyp olaryň ýanlaryna gelip bilmediler. Elbetde olaryň hemmeti jemlenip kıyamet gününde biziň huzurymyza getiriler. Bu meselede ölü toprak olar üçin bir ibret nişandyr. Biz toprağa ýagyş bilen jan berdik we ýerden dänetini gögördüp çykardyk. Ine olar insanlar şondan ýerler. Biz ýeriň ýüzünde ençe hurma bostanlaryny, üzüm baglaryny döretdik. İnsanlaryň şol bostanlaryň miwesini hem de öz elleri bilen öndüren zatlaryny iýmekleri üçin ol ýerde ençe çeşmeleri aktyryp goýduk. Eýsem olar
şonu da şükür etmeýärlermi? Yerin öndürüp östüren zatlarından, insanların özlerinden hem de entek bilmeýän zatlarından barça jüwitleri yaradan Allah ähli kemçiliklerden päkdir. Giýje hem olar üçin owrat nyşandyr. Biz ondan günnüzi çek aýrýarys. Olar şonu destine tümlükde galýarlar. Gün özüne görkezlen kesitli yere tarap akar. Ine bu gudrety güýçli hem de ähli zady bilýän Allah'ın takdiridir. Yolu koyan düzgün nizamıdır. Ay üçün hem bir näçe mendilleri yolları keskitlap koyduk. Ahırına ay hem eğrelen hurma şahatedek yay şekilli ay haline kaydıp gelir. Ne gün ayın izinden yetip bilir, ne de giyice günnüydün önüne geçip bilir. Oların hersi bir pelekte arbitasında yüzörler, aylanırlar. Oların Adam atanın ve Hovananın zürriyatlarını üstü dolu Nuh'un gämisinde daşamagman hem olar üçün ulu owrattır. Biz olar üçün şoňa meňnes münülýän başga zatlary hem döredip berdik. İstesek olar suwda gark edip hem biler. Şonda ne olaryň dadyna ýetişenler tapylar, ne de olar gadapdan halat edilerler. Emma biz olary merhamet eder. Hem de belli bir wagtçaly dünýä ýaşaşyndan peýdalanmaga ruhsat berer. Olara merhamet edilmeňiz üçin sizin inniki etjek işleriniz derarly Allah'dan gorkun diýlenne olar muňa düýbinden kulak gawartmalar. Olara özleriniň Perwerdigarynyň ayatlaryndan bir ayet gelenne ondan ýüze urýarlar. Olara Allah'nyň size ırskal edip beren dadyndan Allah ýoluna sarp edin diýlenne kafirler müminlere Allah'nyň istese tagam berjek kişisine biz tagam berelmi? Taýyk siz göz görtele ters ýoldasyňyz diýdiler. Olar eger siz dogurçul bolsaňyz ol wada azap haçan bolar diýýärler. Olar diňe bir-birleri bilen çekeleşip dur kalar. Duýdansyz ýagdaýda özlerini tutjak elhenç bir sete garaşýarlar. Ine şol wagt olar ne bir-birlerine wesiýet edip ýetşerler, ne de maşgalalarına gaýdyp baryp bilerler. Ahir hem sura üflener. Şol wagt olar guburlaryndan turarlar we ylgaşyp özleriniň Perwerdigaryna giderler. Şonda olar bize haýp bolsun. Bizi guburlarymyzdan kim turupdy çykardy? Bu Rahmanyň Allah'nyň wadasydyr. Peýgamberler dogry aýdypdyrlar diýerler. Şol wagt diňe elhenç bir ses bolar. Şonda olaryň hemmeti destine bizim huzurumuzda häzir bolarlar. Şol gün hiç kime hiç hilde zulüm, adaletsyzlyk edilmez. Siz ol ýerde diňe eden işleriňiziň syýlygyny alarsyňyz. Kıyamet günü cennetiler elbette nigmatlaryň hödürini görürler. Olar we jüwitleri kölegeli ýerde sekilere ýaplanıp oturarlar. Ol ýerde olar üçin dürli dümen ýerimişler bardyr. Olar üçin ol ýerde islam zady bolar. Olara rehim şefaatli Perwerdigar tarapyndan salam sözi aýdylar. Olara ey günäkärler, hani bugün ýagşylardan saýlanyň diýler. Ey adam perdentleri, size şeytana ibadet etmeň, boyun bolmaň, çünkü ol size göz görtele düşmandır. Maňa ibadet edin, sebäbi dogry ýol budur diýip ähd edip aýtmadymmy? Şeytan sizin araňyzdan nesilleriň köpsini azdyryp aldy we saldy. Henidem aklyňyzda ulanyp pikirlenjek dälmisiňiz? Ine bu size wada berilen dogdokdur. İnkar edip kafir bolanyňyz sebäpli bugün oňa dogdoka girin. Bugün olaryň agydlaryny möhürläp goýar. Olaryň eden işlerini bize öz elleri gurrun berer, aýaklary hem şaýatlyk eder. Eger biz islesedik, olaryň gözlerini bütünler kör edip goýardyk. Şonda olar dogry ýoly tapmak üçin ylgaşardylar. Emma olar hakykaty nädip görüp bilsinler. Eger biz islesedik, duran ýerlerine olaryň durkuny, sypatyny üýtgederdik. Olar öňe de gidip bilmeliler, ýyda da gaýdyp bilmeliler. Bir kime uzak ömür versek, onun ýagdaýyny tersine öwrer. İnsan gartaşan soň tapdan düşüp çağa ýaly, akyl we beden taýdan ejizlemek bilen bolar. Hey akyllaryny ulanyp pikirlenmeýärlermi? Biz oňa peýgambere şygyr goşky öwretmedik. Bu oňa peýgamberligine gelişmez. Onuň aýdýallary diňe Allah'dan gelen nesihatdır we aýdyn Kur'andyr. Ol dirilere duýduruş berýän, kafirlere bolsa söýdüň adabyň laýyk boljakdygyny habar berýän Kur'andyr. Olar biziň ellerimiz gudratymyz bilen özleri üçin yaradan ençe mallarymyzda, haýwanlarymyzda eýe bolýandyklaryny görmeýärlermi eýsem? Bu haýwanlary olaryň ygtyýarlaryna berdik. Olaryň käbirlerini bilmek üçin, käbirlerini bolsa iýmek üçin ulanýarlar. Bu haýwanlarda olar üçin ençe peýdalar hem de içmekler üçin süýt bardyr.
eýsem henidem şükür etmeýärlermi? Olar özlerine kömek eder öýdüp, gumanlary bilen Allah'dan özgü hudaýlar tutundular. Ýöne hudaýlaryň olara kömek etmäge güýçleri ýetmez. Gaýtan tersine olaryň özleri ol toplama hudaýlara hyzmat edýän taýýar eskerlerdir. Ey peýgamber, olaryň aýdýan sözleri seni gynandyrmasyn. Taýyk biz olaryň gizlin zatlaryny hem äsker zatlaryny hem bilýäris. Eýsem ol kafir adam biziň özüni bir damja erkeklik suwundan yaradandygymyzy görmeýärmi? Ol bize göz görtele düşmançylyk edýär. Ol öz yaradylşyny ýatdan çykaryp bize garşy mysal getirmäge, akyl öwretmäge finansiýar. Ol çüýräp giden bu sünkleri kim diýredip biler diýär. Oňa olary ilk wagtda kim yaradan bolsa, şol hem täzeden diýerler. Çünki ol ähli görünüşdäki yaratmagy bilýändir diýip aýt. Ol ýaşyl öl agasdan siziň üçin ot çykarýan hem Allah'dır. Siziň özüňiz hem ondan ot ýakýarsyňyz. Asmanlary we ýeri yaradanyň heyde ýene-de şonçasyny yaratmaga güýji ýetmezmi? Elbetde ýeter. Ol ähli zady yaradyjydyr we yaratmagy we ähli zady gowy bilýändir. Ol bir zady yaratmak isleýän wagty onuň işi oňa diňe bol diýmekdir. Ol zat destine peýda bolar. Ähli zadyň mülki, hükümrawanlygy elinde bolan Allah ähli kemçiliklerden päkdir. Siz hem oňa dolanıp bararsyňyz.